İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban iydeşlerim. Hoş geldiniz benim şuunki programmamda. Men tenin şuunki programma goşulup bilýäniňizde ören şad. Biz geçen gepleşiklerimizde ýadyňyzda bolsa İsa Mesih'in eden işleri barada bir näçe aýatlary teredik geçdik. Ol nähili gudratlar görkezden. Şu dünýä ilkinji tapar geldi. Hem on eden işlerini, gudratlaryny biz sizin bilen geçen gepleşigimizde hem onun öňkü gepleşiklerimizde seredip geçdik. Men şuňky gepleşigimi ýene-de şu temada dowam etmekçi sebäbi siz bilýäňiz İsa'nın eden işleri, gudrat görkezden gudratlary gaty köp bolan. Ene şu barada Yohanna kitabynyň şu başlaryna siz bilýäňiz ilkinji bablaryna da ilkinji gudrat nähili ol toýdu. Suwy şeraby öwürmek bilen şeýle etdi. Soň biz ýene-de şoň başga da köp gudratlaryna teredik geçdik. Keteller nädip sagaltdy, körüň gözüni açdy. Hem nädip ol erwet ruhy adam, erwet ruhly adamy şondan halas etdi. Hatda tebigaty da kontrollyk edýär diýdik. Şol ýel tupan turup oturan ýerde ol şagirdler gorkany, o näme diýip şol tupana, deňizdäki tupana ol besetdiýä weli tolkun hemme zatlar şol tupan asudalykda boldy. Siz mundan başga da ölümden dirilden digi barada da bir näçe geçen gepleşikde şoňa teredik geçdik aýatlara. Hemem ol nädip adagy köpeltýär. Siz bilýäňiz bu barada şol 5000 adamy diňe 2 bölük çörek bilen hem balyk bilen nädip şolary imitlendirip bildi. Men şuňky gepleşikde ýene-de şol iň wajyp hoş habar barada gurrungy siziň bilen dowam etmekçi. Men ýanky diýişim ýaly İsa'ň işlerine, görkezden alamatlaryna, hemem şol täze ähde öwrüden taglimatlaryna biz teredik geçdik. Siz İsa iman edeňizde oňa bil baglamak bilen Hudaý kabul etýäňiz. Siz bilýäňiz İsa Mesih'in özü täze ähde köp şeýle diýdi. Meni öz atam iýerdi. Men şol atamyň aýtýan sözlerini size ýetirýän İsa Mesih'in özü şeýle diýdi. Siz bu barada täze ähden bilýäňiz. Ol şu dünýä gelende, ilkinji tapar gelende biz diýdik ol 33 ýyl bärde bolan. Şu toňky 3 ýylyň dowamında şol 3 ýyllap ol hyzmat şifa bermek bilen beýleklere, adamlara, halka şeýle hyzmat etdi. Hem şeýle hem ol taglimat, öz taglimatyny halka öwretdi. Siz bu barada täze ähden bilýäňiz. Özüňiz şu täze ähdäki hoş habarlary okap, şonu İsa Mesih'in eden işlerini hem görkezden alamatlaryny özüňiz görersiňiz. Ine men häzir siziň bilen ýene-de Markus kitabyna 14-nji bab 53-nji 65-nji aýatlaryna siziň bilen bile teredik geçmekçi. Ine şu bölüm bu İsa Mesih'in ölmediňiň şoň ölmediňiň öňkü ýerdäki durmuşynyň iň soňky hepdesini suratlandyrýar. 53-nji aýatdan başlaýar. İsa'ny baş ruhanynyň ýanyna getirdiler. Hemme baş ruhanylar, ýaşullar we kanunçylar ýygnanypdylar. Petrus baş ruhanynyň howsuny çenli, gara görnümden İsa'nyň ýüzüne düşüp gitdi. Barıp hem hyzmatkarlar bilen bile oda çoýunup oturdy. Baş ruhanylar we bütün meclis İsa ölüm cezasyny bermek üçin oňa garşy guwalary agtardylar.
yöne tapıp bilmediler. Köpler ona karşı yalan güwälik berseler de, olaryň güwälikleri bir çykmady. Käbirler turup, ona karşı yalan güwälik berip, şeýle diýdiler. Biz onuň men el bilen salynan şu ibadathanany ýykyp, 3 günüň içinde el bilen salynmadyk, başga bir ibadathana salaryn diýenini eşitdik. Barbyr olaryň güwälikleri bir çykmady. Baş ruhani meclisiň ortasyna ýokary galyp, İsa sorag berip şeýle diýdi. Sen asla jogap berjek dälmi? Bu adamlaryň saňa garşy berýän güwäligi näme? Oldumdy. Hiç bir jogap bermedi. Baş ruhani ýene ondan, "Mübarek Hudaýyň ogly Mesih senmi?" diýip sorady. İsa mendirin. Siz insan oglunyň gudratly Hudaýyň sagyna oturanyny, göğün bulutlary bilen gelýänini görürsiňiz diýdi. Baş ruhani şonda öz egin eşigini ýyrtyp, "Bize başga güwä näme gerek? Onuň Hudaýa dil ýetirenini özüňiz eşitdiňiz. Näme diýersiňiz?" diýdi. Olaryň hemmesi hökm edip, ony ölüme laýyk bildiler. Käbirleri hem onuň üstüne tüýkürip başladylar. Ýüzüni örtüp, ony ýumruklap, welilik et diýşärdiler. Hyzmatkarlar da ona şappat urýardylar. Ene şu ayetlerden görüşme diýaly İsa nähili datlary baştan geçirdi. Ene şol 53-nji hem 65-nji ayetler, ene bu Markus kitabynyň 14-nji babyna. Belki siz şu datlar barada eýen bilýänsiňiz. Eger şeýle bolsa, onda biz ýene-de şu datlara bile seredip geçýär. Ene şu ölmediniň öň ýanyna İsa'nyň nämäni baştan geçirenliklerini biz bärde görýär. Ol baş ruhanynyň ýanyna getiripdirler. Näme üçin baş ruhanynyň ýanyna getirýär? Ene şoňa jeda berdirmek üçin şeýle edip otyrlar. Täbäbi baş ruhanylar, fariseýler siz bilýäňiz, bular İsa garşy bolan. Täbäbi olaň gödöňüne ýa bir Mesih başgaçady. Şoň üçin hem İsa Hudaýdan gelen däl diýip, ony Hudaýyň ogly hökmüne kabul etmediler. Ene ýene de İsa şol baş ruhanylaryň ýanyna getirip, hemme baş ruhanylar, ýaşullar we kanunçylaryň hemmesi bile ýygnanyp İsa garşy çykyp otyrlar. Şonu bärde görýär. Ende bärde Petrus siz bilýäňiz, ol İsa Mesih'iň şagirdläriniň biri bolan, ol baş ruhanynyň howlusyny çelli, şol İsa'ny sonra tutsak etmäge alyp gidip otyrlar. Petrusam şoň ýerine düşüp gidip otýar. Ene soň şol baş ruhanylar hem meclisdäkiler, bütün meclisde İsa'ň ölüm jezasyny bermek üçin oňa garşy nähili güwä tapmak barada oýlandylar. Nädip biz şol İsa Mesih'e garşy güwälikleri agtaryp tapyp bilersip, olaň hemmesi şu kanunçylar, baş ruhanylar, bütün meclis şol İsa'ň ýerine bärde şonu görýäňiz. Ol siz oýlanyp görün şu wagt İsa Mesih şu dünýä bize durmuş vermek üçin, öz janyny haçta gurban edip, bizi ebedi ýaşaýyşa gowşurmak üçin geldi. Ýöne bärde şu dünýäň dini mogallimleri, fariseýler, kanunçylar, baş ruhanylar bolsa, İsa Mesih'i özüne garşy hökmüne görüp, ona nädip ölüm jezasyny bermek barada ýol agtaryp otyrlar. Biz şonu görýäs bärde. Ene insanlar nädip Hudaýy terk edip otyrlar. Eger siz isleseňiz, şu Markus kitabynyň 14-nji babyny özüňiz doly okap hem bilýäňiz. Ene ona jeda bermek şu ýol agtaryp otyrlar. İsa aýypsızdy, ol günäsizdi. Siz bilýäňiz o barada, täze ol mukaddes ruh bilen Meryemiň gowrusynda galyp şu dünýä geldi. Ol mukaddes ruh, onu hiç ýyly mukaddes ruhdan bolan sebäpli, Hudaýdan sebäpli, onu hiç ýyly günä ýokdy. Ýöne şeýle de bolsa ol öz janyny biziň üçin gurban etmäge gelipdi. 56-njy hem 59-njy aýatlarda biz görýäs, oňa nähili kalp şaýatlyk edilýär. Näme diýişirdi? Köpler oňa garşy yalan güwälik berseler de, olaryň güwälikleri bir çykmady. Käbirleri turup, oňa garşy yalan güwälik berip, şeýle diýdiler. Biz onuň men el bilen salynan şu ibadathanany ýykyp, 3 günüň içinde el bilen salynmadyk başga bir ibadathana salaryn diýenini eşitdik. Ene şeýle bahana agtaryp otyrlar.
siz ýadyňyzda bolsa bilýänsiňiz, İsa Mesih şu şagirdleri ondan sonra ol şol Ýerusalimde ibadathanada wagtynda şu temada şagirdleri ondan sonra otyr ibadatxana diýe. Ýöne İsa Mesih şol öz teni barada gurrun edip otyrdy. Ol fiziki ibadatxana barada däldi. Eýsem şol özüniň ölüp 3 günden soň dirildiljegi barada şeýle şonu bir de aýda otyrdy. Siz oýlanyp görüň şu ýerde. Ol öz tenine ibadatxana diýip şeýle aýda otyrdy. Siz şu öz teniňiz barada oýlanyň şuň. Biziň tenimiz İsa Mesih'in mukaddes ruhunyň hem İsa Mesih'in ibadatxanasy. Näme üçin biz şeýle diýär Pawlus Korintoslar kitabyna bir de şeýle diýär. Hudaýyň mukaddes ruhy siziň kalbyňyzda ýaşaýar, şoň üçin biz siziň teniňiz diýär Hudaýyň ibadatxanasy. Ene İsa bärde şol kanunçylary hem beýleki baş ruhanilara şol aýdanyny eşidip olar düşünmäni İsa Mesih'e fiziki ibadatxana hökmünde şonu görüp otyrlar. Ýöne İsa'ň kalbyna ýen başga zat bardy. Ýöne näçe şeýle dyrjyşlaram. Şol kanunçylar hem bütün mejlisdekiler hem fariseýler näçe şol İsa Mesih'e garşy dyrjyşyp onu ölüme ceza etdirmek isleser-de olaryň güwälikleri bir çykmady diýär. Ene biz şonu görýäs. 65-nji aýatda ilkinji tapar Ýewreýler tarapyndan İsa Mesih uruldy. Nähili gynanç ha. Käbirler hem onuň üstüne tüýkürip başladylar. Ýüzüni örtüp, onu yumruklap welilik etdiýşärdiler. Hyzmatkarlar da oňa şappat urýardylar. Ene görüň bärde İsa Mesih'i näde kemsidi otyrlar. Ene şu döwürdäki insanlar, ene edil şu günen biz şol tendäki insanlar olar şol İsa Mesih şol Hudaýyň öz saýlap iberenini kabul etmän eýsem onu urup otyrlar, üstüne tüýkürüp, hemem oň ýüzüni örtüp, onu yumruklap otyrlar diýär. Oýlanyp görüň. İsa Mesih şeýle zatları baştan geçirip, siziň üçin hem meň durmuşym üçin öz janyny pena etdi. Nähili gudrat. Nähili gudrat. O näçe zatları baştan geçirdi. Ol biziň iň gowy çopanymyz. Bu barada Yohanna kitabynyň 10-njy babynda da diýär. Nädip ol öz sürüsini, öz şagalaryny şeýle söýýär. Şol Yohanna kitabynyň 10-njy babynda İsa bilen oňa iman etdiýärleriň arasyna gatnaşygy çopan hem çopan sürüsü hökmünde suratlandyrylýar. Täbi çopanlar nädip sürülerini gowser etdiýärler olar. Her hili erwetliklerden, wahşy haýwanlardan gorap saklaýar. İsa Mesih hem şuň biziň durmuşymyzda şeýle. Her hili erwetliklerden bizi gorap saklamaga taýýar. Ýöne ol biziň özüne iman etmegimizi isleýär. Gelin häzir ýene-de Markus kitabynyň 15-nji babynyň 1-nji hem 14-nji aýatlaryna teredip geçeliň. Ene şu ýerdäki wakalar şu İsa Mesih'in haça çüýlenmediň öň ýanynaky şol gepleşik on baş ruhaniler bilen hemem şo beýleki de oňa garşy çykyp duran adamlaryň arasyna gatnaşyklaryny görýär. Ertir ýerden baş ruhaniler, ýaşullar, kanunçylar we bütün mejlis maslahat geçirip İsa'ny daňyp Pilatusa eltip taşyrdylar. Pilatus ondan "Sen Ýewreýleriň padşahymy?" diýip sorady. Ol jogap berip "Seniň aýdyşyň ýalydyr" diýip jogap berdi. Baş ruhaniler onu köp zatlarda aýpladylar. Pilatus ýene-de oňa "Sen hiç ýyly jogap berjek dälmi? Gör näçe zatlarda seni aýplaýarlar" diýdi. Emma İsa başga hiç ýyly jogap bermedi. Pilatus gen galdy. Pilatus her Pasxa bayramynda halkyň dilen tutsugyny boşadyrdy. Pitnede adam öldüren gozgolaňçylar bilen bilet tutsuga salynan Barabas atly biri bardy. Halk Pilatusdan hemişeki edýän zadyny özleri üçin ýerine ýetirmegini gygyrşyp haýyş etdi. Pilatus bolsa olara Ýewreýleriň padşahyny boşatmagy isleýäňizmi diýdi. Çünki ol baş ruhanilaryň onu göriplikden tawsyrandyklaryny bilýärdi. Emma munyň ýerine Barabasy boşatmagy talap edip, baş ruhaniler halky dürtgülediler. Pilatus ýene olara, "Onda men siziň Ýewreýleriň padşahy diýen adamyňy näme deýin?" diýdi. Olar bolsa, "Onu haça çüýle,
deyip yine kıygırıştılar. Pilatus olara, ol ne merved iş etti, dedi. Emma olar, onu haça çüylü, deyip has beter kıygırıştılar. Yine biz şu yerden görüyoruz. Yine de şol bir gruppa, ruhaniler, baş ruhaniler, yaşlılar, kanunçular hem tutuş meclis öz aralarına matlagat geçirip biz İsa'nı ne edip yok etmeli. Şon küyünü düşüp otuyorlar. Buların gözleri ruhu taydan kör bolan, sebäbi ol Hudaý tarapyndan saýlanyp, özlerini halas etmäge iyi veren halasgarny öldürmek isläp otuyorlar. Ene bizim öz durmuşymyzda da şeýle zatlar bolup geçýär, şu ene İsa Mesih öz muhaddes ruhunyň üstü bilen bizim kalmada ýaşaýar, ýöne şonu da biz şu dünýäde görýän zatlarymyza tarap ymtylyp, İsa hatda bize görkezip oturan ýoluny hem unutýar. Onu käwat biz bir zat üçin dileg etýär, köp wagtlap dilegimize jogap bermese, näçe garaşýar, soň biz onu özümizde garşy hökmünde de görýär. Bizim durmuşymyzda da şeýle ruh taýdan kör bolmaklyk, kör bolup, Hudaýyň edip oturan işlerini görmeýän wagtymyz bolýar. Ýöne şu ýerde görýän zatlarymyz ýene de bize ýatlatýar. Nähili biz Hudaý bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmasak, oň edip oturan işlerini biz onu üns bermäni bilýär. Şu ýerdekiler ýaly. Ene olar onu daňyp Pilatus'a eltip berdiler diýär. Daňyp şonu düýbinden ýok etmegiň uğruna çykyp oturýarlar. Onu İsa'ny ölüme hökm etmegini isläp oturýarlar. Ene nähili berdi pesbärlik İsa üçin. Onu şeýle peseldip, onu islemäni bir garakçy bir pitnede adam öldüren gozgolançylaryň biri bolan Barabasy. Şonu boşat diýip oturýarlar. Öz halasgarny haça çüýledip, bir adam öldüren birini bolsa boşat diýip oturýarlar. Oýlanyp görüň. İsa nähil agyr degenler şo pursat. Öz yaradan, şol Hudaýyň yaradan ynsalary oňa garşy gidip oturýar. Nähili? Ýürek agyry onda bolanlar. Ene birinci ayetde şu Pilatus barada şonu görýäňiz. İsa Mesih'i daňyp oň ýanyna getirdiler diýär. Siz bilýäňiz Pilatus ol Rimin häkimi bolan. Ol bar çözgütleri çödýän häkim ekeni. Ähli ýevrey meseleleri şol Pilatus tarapyndan hökm edilmeli. Şoň üçin ene şol kanunçular, fariseýler, ene baş ruhaniler İsa'ny Pilatusyň ýanyna getirdiler. Hemme hökm şu Pilatus tarapyndan edilmeli ekeni. 2-nji 5-nji aýatlarda görýäňiz, İsa özüni nähili alyp barşyny. Ol ümsüm hiç zat diýenok. Hiç zat diýenok. Oňa näme sen ýewreýleň padşahym diýip soraýar. Ol ýöne gysgaça sen aýdyşyň ýaldyr diýär. Ümsüm. Ol Hudaýyň ogly hökmüne özüni gorap, ýene gudratlar görkezip bilerdi. Sebäbi siz bilýäňiz, ol şu dünýä gelende 3 ýyllap näme etdi? Ol her hil alamatlar, gudratlar görkezip keselleri gutuldurdy. Ölümden dirildi käbir täze äht bölümlerine şo görýät näde bol adamlar ölümden hem dirildi. Ýene şo gudratlaryny şu wagtam eslese görkezip bilýärdi. Ýöne ol şo Hudaýyň planyna görä haçta ölmeldigini bilip, Hudaýyň planlaryna İsa tabin bolup oturýar. Şeýle etmek bilen ol bize de öz durmuşymyzda da hatda biz nähili kynçylykly pursatdan geçýän bolsagam, biz Hudaýa tabin bolmaly. Hudaýyň maksatlaryna, Hudaýyň planlary barada oýlanmaly. Ene İsa Mesih bize şol uğurdan gaty gowy görüldi görkezýär. Şonu bärde görýär, sesini çykarman oturdy. Soň biz 6-njy 14-nji aýatlarda da görüp geçdik, şo Barabas barada on kim? Ol adam öldüren biri ekeni. Şonu, şo adam öldüreni boşat, ýöne İsa'ny haça çüýle diýip oturýarlar. Pilatus her Pasga bayramyna halkyň dilen tutduğunu boşatýan eken. Siz bilýäňiz, bizde de şol bizim prezidentimizem türmede ýatarlar boşatýan ýyly bolýar. Ene şu döwürde Rimde de şeýle edip oturan ekenleri. Ene şu zatlar biz Markus kitabynyň 15-nji babyndan şu zatlary öwrenýär. Şol İsaň haça çüýlenmeginiň öň ýanyna başdan geçiren ýagdaýlary. Gelin häzir ýene de şol Markus kitabynyň 15-nji babynyň galan ayetlerine seredip geçelim. 15 hem 20-nji ayetlary
Ene şu yerde biz yine de Rimlerin İsa'nı ne edip onu yençiyalar, ne edip uruyalar. On İsa Mesih ne çedatları bizim hatıramda bizi günahın hükmünden halat edip hem ebedi yaşayışa koşurmak için ne hili kıyınçılıkları, evretlikleri baştan geçirdi. Ecir baştan geçirdi. Markus kitabının 15. babı 15. 20. ayetleri. Şonda Pilatus halkı kanagatlandırma kararına gelip Barabas'ı boşalttı. İsa'nı bolsa kamçıladıp haça çüylemäge berdi. Eskerler onu Pretorium'den hükümet köşküne eltip bütün koşun bölümlerini çağırdılar. Onun eline kırmızı don, başına hem tikenden taç giydirdiler. Salam ey Yevreylerin padişahı deyip onu salam veren boldular. Başına tayak bilen urdular, üstüne tüykürdüler. Öňüne diýdi çöküp onu secde eden boldular. Onu maskaralarlarından soň kırmızı donu egninen çıkardılar da öz egin eşigini giydirip haça çüylemäge aketdiler. Yine de şeyle datları İsa Mesih barada öwrenýär. Oňa ne edip ejir çekdirdiler şu dünyada ka. Men şu datlary okamda yüregimde men gynanýan İsa Mesih'in baştan geçiren datlaryny sebäbi ol Hudaýyň öz keşfine yaradylan insan onu düşman hökmüne görüp otyrlar. İsa Mesih bolsa şu dünýä halatkar hökmüne iýerildi. Ýöne şol dini mogallimleri ol ruhy taýdan şeýle kör bolup Hudaýyň planlaryna asla düşünmeýärdiler. Bizem öz durmuşymyzda, şu günkü durmuşymyzda gaty terasap bolmaly. Bizem köplen şol kanunlar, düzgünler diýip şu zatlary üntüp berýärse, Hudaýyň merhemeti barada, hem Hudaýyň söýgüsi barada biz ýatdan çykarýar. Hudaýyň merhemeti hem söýgüsi biz şonu Hudaý bilen gatnaşygymyzda, hem birege bolan gatnaşygymyzda şonu biz ýatlamaly. Sebäbi Hudaý biz öz günämiziň içinde ýaşaýak, öz ogly İsa'ny iýerip bize öz söýgüsini görkezdi we bize merhamet etdi. Şeýletmek bilen Hudaý bilen insanlaryň arasyndaky gatnaşyk dikeldildi. Şoň üçin biz şonu ýatdan çykarmaly däl. Berde de ne edip onu maskaralap otyrlar İsa'ny. Başyna taç tikenden taç giydiripdirler. Şol kelletine ol dürtülüp gaty erwet eden bolmaly. Ene şol Barabasy boşatdy diýdik geçen nämede İsa bolsa terk edilýär. Adam öldüren bir Barabas boşadylyp şu dünýäň halatkary bolsa hem terk edilip otýar insanlar tarapyndan. Şonda Pilatus halky kanagatlandyrma kararyna gelip Barabasy boşatdy. İsa'ny bolsa gamçyladyp haça çüylemäge berdi. Ene bu 15. ayetde. İsa'ny gamçyladyp haça çüylemäge berdi diye. Ene Rimiň hakimeti onu akydyn haça çüylendi otýar. Yine de biz 17. ayette de görýäs, kırmızı don diye. Oň başyna taçy, oň Yevreylerin padişahy diýenini şol maskaralamak hökmüne etdiler şonu. Tikenden edilen taç giydirdiler. Siz oýlanyp görüň. Ene şu dünýäde biziň görýän padişahlarymyz, olaň taç näýdi? Ol gyzyldan ýasalan. Ýöne İsa Mesih'in kellesine giydirilen taç berde tikenden edilen ekeni, tikenden ýasalan taç diye. Şonu biz berde görýär. Şonu maskaralap, pesedip şeýlede otyrlar. Siz şu wagt öz durmuşyňyzda da oýlanyp görüň. Siz de İsa Mesih'i nähili? Öz durmuşyňyzda maskaralaýaňyzmy onu? Ýa-da kemsetýäňizmi? Siz pikir etýänsiňiz, näde bu beýle bolýar? Biz haçanla şol Hudaý öz mukaddes sözüniň bilen bide ene birdat etmek soraýar bizden. Ýöne biz şonu da öz ýolumyz bilen ýörep, oň aýda oturan zadyna gulak asmasak, tabin bolmasak, bizem onu İsa Mesih şeýle onu kemsetip o mukaddes ruhyna da biz gynandyrýar. Mukaddes ruhum biziň durmuşymyzda şeýle bolup ýaşaýar, şu wagt ol biziň kalmyzda ýaşaýar. İçki pikirlenmez bilen ya da negatif pikirler bilen birege bolan ýigrenç bilen biz onu kemsetip bilýär. Biz gaty terasap bolmaly şu duygular barada, kalmydaky duygular barada.
Şol aňymyzdaky pikirler hem kalbymyzdaky duygular hem biziň birek bolan gatnaşygymyz, Hudaýa bolan gatnaşygymyz pak bolmaly. Eger şo pak bolmadyk ýagdaýynda bu mukaddes ruhy hem İsany gynandyrýar. Täbi İsa Mesih'iň häsiýetlerine gabat gelmeýän ýagdaýlar. Ene siz bilýäňiz tikenler näme? Bärde şol tikenden edilen täç oň başyna giydireler. Ýadyňyzda bolsa şo erim bagynda Adam ata bilen şo Hudaýana günä edenden soň olara nähil jeda berilipdi. Şol tikenler, tiken jedasy de şo Adam ata näme diýdi ol? Gelin häzir şonu okalyň. Adama bolsa erip Hudaý şeýle diýdi. Sen aýalyň gepine gitdiň, iýme diýip gadagan eden agajynyň meýwesinden ýedin. Seniň eden işiň sebäpli men topragy näletlendirin. Sen toprakdan ömür boyu muşakkatlyk bilen iýmitlenersiň. Toprak saňa akbaşýanlyk tiken öldürüp berer diýär. Ene biz şonu görýäs bäde. Şeýdip meýdan otlaryny ýertiň diýip oňa aýdy otýar. Ene bu şol İsa insanyň hökmüniň nişany bilen oňa şeýle täç giydirip otýarlar. Ene bu bärde ilki başta erim bagynda Hudaýyň jedasy de şol akbaşýanlyk tiken öldürýän otlary ýertiň diýip otýar. Şo jeda hökmüne oňa giydirilýän. Ýöne ol şonu da biziň hatyramyzda, bizi halas etmek üçin şu zatlary başdan geçirdi. Insanlaryň günäleriniň jedasyny tölemek üçin şeýletdi. Siziň jedaňyzy, men jedamy günäň jedasyny öz üstüne aldy. Hudaýyň birnäçe ene şol Hudaýyň birnäçe ýyl mundan öň beren wadasy İsa Mesih'iň üstü bilen amal boldy. Şu gün biziň durmuşymyzda. Biz hem oňa öňüne diýdi çöküp secde edip biz şeýle ýaşamaly öz günlük durmuşymyzda. Sebäbi Hudaý şonu isleýär. Biz öz kalbymyzda hem İsa Mesih'e bolan pikirlerimizde, Hudaýa garşy bolan pikirlerimizde paklikde ýaşamaly. Şu İsa şu ayatlarda okan ýerimizde İsaň nähil zatlary baştan geçirenligini görüp oňa hormat goýup ýaşamasak, bu Hudaý gaty gynandyrýar. Men ýene de sizi şol şu günkü okak geçen zatlarymyzy öz başta hem okan. Hem Hudaýyň öňüne kalbyňyzy açyp, oňa dilek edip, eger siziň kalbyňyzda günah bolsa boýun alyň, ol sizi bagşlamaga taýýar. İsa Mesih'i öz kalbyňyzda çağırıp onu kabul etmäge men sizi çağırýan. Eger sizde soralar bolsa şu barada maňa hökman hat ýollap bilersiňiz. Gynansaňam biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Biz ýene de gepleşigimizi dowam eder. Häzirlikçe hoş sag bolan. Senin adında günem yolları bütün kalbimi sana tapşır.